Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anagurwa. Bu hepde iň köp okulan habarlarymyzyň başyny täze ýyl kepmede soğun nogradlary atly makala çekýär. Türkmen resmiýleri azyk bolçulugynyň döredilýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň terminal krizismi, Türkmen viza kartları işlemeýär, kart eýlerini jogapkärçiligi çekip bilýärler. Türkmenistanyň talyplaryň stipendiýalarynyň ýatyryljakdygy aýdylýar atly habarlar hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny Türkmenistanyň uňgyçylygy dogam edýär atly habar çekýär. Türkiýedäki migrantlaryň Türkmenistanyň çağalarynyň problemalary, köçe süpürjüler giýjelerini işlemäge mezur edilýär, hareket üçin şertler döredilmeýär. Türkmenistan bankomatlardaky pul ýetmezçiligi daýhanlary köseýär. Berdimuhammedow neft gaz puwdugyny goşmaçy maýa goýumlaryny çekmek tawsyrda atly gepleşiklerimiz hem köp dinlendi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyna Aşgabatyň eteginde haýwanlaryň penahanasyndaki itleri açlykdan ölme kopawan ýaratly fotosergi çekýär. Bir tamda 14 adam bolup ýaşaýar atly videomyz hem köp görüldi. Iň köp görülen edilen gepleşiklerimiziň başynda bu hepde täze ýyl kepmede soğun nogradlary atly habardyr. Hormatly arkada rubrikamyzda arkadagyň habar ýokmy bu zatlardan näme atlan çap edilen okuzy hatyna hem pikir aýdanlar köp boldy. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň gozlaýan temalaryna goşulyp öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radio. Kepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 8 dekabrda geçiren hökümet maslahatyny ýurdun saglygy saklaýyş we derman senagaty ministri Nurmuhammed Amannepesow bir kaýynç bilen bilelikde soňky duýduruşyny berdi. Elbette şeýle kaýynçdan we duýduruşdan soň ýurtda derman ýetmezçiligini azaltmak ýa-da beýlek saglyk hyzmaty meselelerini çözmek goýunça käbir ilerlemeleriň bolmagyna garaşýarsyň. Emma kaýynçlar we duýduruşlar ýele gidýär. Ýagdaý agyrlaşmasa ýeňlemeýär diýip azatlygyň ýerli seçmeleri habar berýär. Şular aralykda howanyň barha sowgamagy bilen ýurdun welaýatlaryndan derman ýetmezçiliginiň has güýçlenen nuwarada maglumatlar gelip gowuşýar. Bu arada Azatlygyň habarçy Soltan Açylowanyň maglumatyny bilelikde dinläliň. Mara welaýatynyň ähli taraplarynda şuwlary dümege garşy ulanýan dermanlar tapmak kynaldy. Ozalraklar döwlete degişli dermanhanalarda dermanlar gytalda da, hususy dermanhanalarda gymmat wagtynyň gerekli dermanlar tapyp bolýardy. Emma şuwlar hususy dermanhanalarda hem gerekli dermanlar tapdyrmaýar diýip welaýatyň ýaşaýjylary aýdýarlar. Döwlete degişli dermanhanalarda dermanlaryň gytçylygynyň sebäplerini dermanhana işgärleri dümeg keseliniň aşa köpelendigi bilen düşündirýärler. Keselçilik juda köpeldi. Derur dermanlar gelip ýetişmeýär diýip jogap berýärler diýip Mara welaýatynyň ýaşaýjy Hedret aýdýar. Hususy dermanhana eýeleri bolsa, dermanlaryň ýetmezçiligini özleriniň hadaly işläp bilmeýärligi, döwlet tarapyndan konvertasiýanyň uçyptyligi bilen düşündirýärler diýip bol dowam edýär. Dümeg keseli çağalara juda agyr degýär. Derman ýetmezçiligi sebäpli çağalar wagtynda dümegden taplanyp bilmän, dümeg keseli çağalara öz tagmadyny galdyrýan gedekleri hem kän bolýar. Çağalaryň gulaklarynda eşitme ukybyna, demalış organlaryna, hatda içki organlaryna hem deper ýetip, soňra çağalary uzak wagtlap bu keselden taplamak enatalara başartmaýar diýip Hedret aýdýar. Mara welaýatynyň ýöletini etrawynyň dermanhanalarynda bolsa, dermanlaryň gytalmagy bilen olaryň bahalarynyň hem görneken ýokarlanandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Ozal wagty 2 manat bolan 1 gramlyk temizrolun 1 ampulasynyň bahasy şu gün 5 manat bolandygyny, dümege garşy ulanýan ampicillin, penicillin ýaly samjym dermanlarynyň asla tapdyrmaýandygyny etrawyň ýaşaýjy parça aýdýar. Giýje çağalaryň gyzygyny ýokarlanyp giýjeki işleýän dermanhanalara bardyk. Gerekli dermanlarymyzyň haýsysyny doradyk, ýok diýip jogap berýärler. Plan derman alay diýip bize nätanış dermanlar hödür edýärler. Olaryň hem bahasy aşa ýokary. Özümizde nätanış dermanlar almagy hem milt edip bilmän ýerimize dolanýar. Tiz kömegi çağırsaň hem analginden başga dermanlar ýok. Käte analgin hem bolman, özüňizde dermanyňyz bar bolsa tanjym edip berel diýip tiz kömegiň işgärleriniň aýdýandyklaryny hem parçaul hörne goşýar. Hususy dermanhanalara garanyňda döwlete degişli dermanhanalarda dermanlaryň bahatynyň ýokardygyny hem ýaşaýjylar öňe çekýärler. Hususy dermanhanalaryň eýeleri özleriniň konvertasiýadan kösenýändiklerini aýdýarlar. Döwlete degişli dermanhanalarym konvertasiýadan kösenýärmikenler.
Bu urda Türkmenistanyň saglyk goraýşy derman tenagatym netdirleriniň degişli resmiýetleri gol gowşuryp oturany meňdiýärler. Halkyň alada edilmeýär. Bahalar ikisinden hem ýokarlanyp gitdi. Saglyk ähtiýaçlyk pasportynyň tutumlary ýokarlandy. Näsaglara ýeňillikli berilen dermanlaryň sany azaldyldy. Dermanhanalarda beren gerekli dermanlaryň tapdyryp durda bolmaýarmy diýip ýaşaýjylar juda közelmeli bolýandyklaryny nygtýarlar. Hormatly dinleýijiler, Sultan Açylwanyň maglumatyny dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Hudaýberdiň habarlardan ma'lum bolýar, prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Sapar Murat Niýazowyň ýok bolan gününe Sapar Murat Niýazowyň muzeýine açdy hem ýatlama çärelerine gatnaşdy. Yerli synçylar bu gedek näme üçindir? Sapar Murat Niýazowyň ýatlanysynyň ullan tutulanyny, umman bu çäre gaty köp adamyň çekilenini, öňküýlerini, deňestirlerini munyň bir üýtgeçkat bolup görülýändigini aýdýarlar. Odal bilen şu ýagdaýa reaksiýaňyzy aýtsaňyz. Bu nämeň alamaty? Inni Türkmenistanyň gowşýan ähli habarlar iki taraply bolup durýar, ýagny iki huşly bolup durýar, oňa takyk düşünmek mümkin däl. Näme üçin, näme maksat bilen şeýle edilýändigini. Meselem Staliniň ölen günem bellenilýär. Sebäbi onuň ýok bolmagy bilen aradan çykmagy bilen bir näçe siýasat, iň ýowuz siýasatlar ýok boldy. Şondan soň halk ýeňillik bilen dem aldy. Staliniň ýetiren ziýanlary, milleti eden sütömi, milleti sürgüne uğratmak meseleleri bilen baglanyşykly gaty uly tarih ýatlanyp geçilýär. Şoň bilen birlikde indi Türkmenistanyň Niýazowyň aradan çykan günüň bellenmegi, onuň maksatlary barada aýdyň bir zat aýtmak gaty kyn. Sebäbi habar açyk däl. Inni bir tarapdan yerli synçylaram, şu ekspertlerim Sapar Murat Niýazowyň döwrüne soňky hökümet tarapyndan syýasy baha berilmeýändigini aýdýarlar, ykdysady baha berilmeýändigini aýdýarlar. Ýöne oktyabr aýyny Sapar Murat Niýazowyň 90-njy ýyllaryň başyndan bäri girden ýeňillikleri ýatyrlanyny Berdimuhammedow oň ykdysady siýasatyna belli bir baha beren ýaletdi gaýtaklaýan. Ýagny o döwrüň bir kyn döwür bolanyny aýtdy. Emma häzir durmuşyň has ösenligini öňe sürdi, iş ýerleriniň köpeldilenligini öňe sürdi. Emma häzir ýeňillikleriň ýatyrylmagy bilen durmuşyň has agyrlaşanlygy Sapar Murat Niýazowyň hem has köp ýatlanyp başlanýany aýdylýar bir tarapdan. Ikinji tarapdan bolsa Kär pikirlere göre Sapar Murat Niýazowyň muzeýiniň açylmagy oň durmuşyna, umman mirasyna bir dogry baha berilmegine sebäp bolar diýen pikirler bar. Sebäbi başga ýerlerde şu muzeýler açylanyna şu lideriň ýaşan dogry şekillendirilýär. Indi siziň pikiriňizçe şunukdaýnalardan heretsek nähili Sapar Murat Niýazowyň muzeýiniň açylmagy oň dogry barada bir halka odal ma'lum bolmadyk zatlaryň açylmagyna getirip bilermi? Egerde şol muzeý hakykatdan hakykaty şöhlülendirip bilýän bolsa, onu ol Niýazowyň döwrü barada belli bir derejede hakykatyň aýdyňlaşmagyna, milletiň o barada düşünje almagyna getirip biler. Meselem her bir ýurda häkimlik eden uly diktatorlar barada muzeýler bar. Staliniň muzeýi bardy. Häzir Gor şäheriniň onuň ýadygärligi bar Gürjistanda. Şoň bilen birlikde men Eýranyny 90-njy ýyllaryň başlaryna öňkü Eýran şahynyň köşküne baryp gördüm. Şol muzeý edilipdir. İslam rewolýusiýasy geçenden soň ol ýerde Eýran şahynyň ýaşan köşkü, onuň egin eşikleri, onuň durmuşy, otoglary, ýatyş otogy, iş otogy, çağlarynyň bolýan ýerleri we beýlekiler bar eken. Şo ýerde meniň gatyr gözümde galan zat giň köşk, şol giň köşküň aşagyny tutuşlugyny tutup duran ägirt uly haly bar eken. Pars halysy. Şol bizde de bir gigant hal bar. Urşun öň ýanyna başlanyp urşun ilkinji ýylyna dokolan haly ol bütün ömrüni muzeýde durdy. Eýranyň padşahynyň köşkünde duran haly da şonun ulu bolmasa kiçi däl. Şoň bilen birlikde milletiň hor homsy ýaşaýan şertini padşalaryň nähili derejede ýaşaýandygy görkezilýär. Egerde şolar ýaly muzeý bolsa Türkmenistanyň ol bark görmäge münasip. Meselem Niýazowyň ýüzüklerini alyp görelim. Onda bir näçe ýüzük bardy. Ilki bilen bir ýüzük bardy, barmagynda soň iki, soň gaty köpelipdir. Soňra Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň aýtmagyna görä, Nazarbayewiň dogulun gününe baranyna Niýazow oňa bir kiçijik çemedan şekilli
diplomaty açyk görkezipdir. Şo ýerde de 20 goloy ören gymmat bahaly ýüzükler bar eken. Nursultan şularyň içinden haýsy birini saýlap alsaň al, men şunu saňa sowgatdyk getirdim, şunun isleýänini saýlap al diýipdir. Meselem şeýle ýüzükler sergide goýulsa, ol halk üçin gaty bir täsirli bolardy. Sebäbi Niyazov öz halkyna garamayak diýdi. Şoň bilen birlikde Niyazow'a sowgat berilen maşinlaryň sany 100den geçýändigini aýdýadylar. Şol maşinlaryň sergisi bolsa olum ören gowy bolardy. Şonuň bilen birlikde barp 90-njy ýyllaryň başlaryna 93-nji ýa-da 94-nji ýylda men takyk bilemok Niyazow'a bir kitap sowgat berilipdir. Ol adamlaryň intim duýgulary barada, ýagny aýal erkek duýgulary barada hem kitap hem gurjok şekilli diye. Şoň bilen birlikde de içinde suratlar var diye. Bizim ýurdumyzda gadagan edilýän ilkinji kitap Niyazowyň elinedi. Şol Niyazowyň eline sowgat berildi. Ine şol kitabyň meselem nusgasy muzeýde goýulsa, ýa-da Niyazowyň geýen egin eşikleri, ýa-da harç eden zatlary muzeýde goýulsa, ol elbetde gaty täsirli bolardy. Hudaý berdi, siziň ananjyňa da görä, ýa çaklamaňa da görä türkmen häkimetleri şuň kugyny Niyazow barada, Niyazowyň özüne degişli zatlar bilen oň döwrü barada hakykaty gurrun berýän, hakykaty atýan muzeý döredip bilerlermi, şoňa gelip bilerlermi? Türkmenistan şu derejedäki ýurtmy häzir? Egerde höwes bolsa gelip biler, gurrunsyz gelip biler. Meselem Fransiýada şol Dumanyň eserlerini aýdylýan D'Artagnan hem beýlekiler bar. Şolar bilen baglanyşykly Fransiýanyň öňkü maliýe ministriniň gurun köşkü bar. Şol köşkde ol bary ýogy 20 gün ýaşapdyr, bir aýda ýetmendir. Ony Fransiýanyň karagoly tutsak edýär, hem şol ýerde tutsaklykda saklaýar. Şonu tutan goşunbaşı da D'Artagnan, şonun bir legendar gahrman dünýäye inip ileýärak gitdi. Meselem şonun köşkü ören oňat muzeýe öwürlüpdir. Şolar ýaly islendik bir zady muzeýe öwürüp bolýar. Eger isleg bolsa, ýöne ol muzeý diňe hakykaty aýtmaly. Şonu oňa adamlar barar, şonu adamlar onu görjek bolup pul tölerler. Bu da yerde pul leýinde ýadyma düşdi. Türkmenistan şu pul meselesinde kynçylyk çekýär diýilýär. Şu wagt şu Safar Murat Niyazowyň hakyky muzeý döredilse, ol ykdysady manyna, umman Türkmenistanyň şu günlerinde bir syýahatçylaryň köp gelmegine täsir ýetirip bilermi? Bir hökman täsirini ýetirer. Sebäbi şol ýene de aýdyşym ýaly Niyazowyň ýüzüklerini görmek, Niyazowyň maşinlaryny görmek, onuň alan para peşkeşlerini görmek, oňa ummasyz zat berilýärdi. Niyazowyň öýüde aýdýardy. Maňa ýöne gelip dur, Allah'ın özü ýöne berip durmaňa diýädi de. Şol berilýän zatlar kimlerden gelen? Elbetde ol meselem beýleki döwlet ýollaşylarynyň oňa beren paralary, peşkeşleri ýa-da dürli kärhanalaryň Türkmenistanyny iş açmak üçin berýän para peşkeşleri, onuň özü bir ören gymmatly fakat tarihi maglumat, onu görmäge barjak gaty köpeler. Hormatly dinleýijiler, ýazy Hudaý berdi haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini ýaz Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Küştepdi. Aman Murat türkmenleriň Küştepdi golaýda UNESCO-nyň maddedäl medeni mirasynyň wekilçilikli sanawyna girildi. Eýsem şu Küştepdi näme aslynda? Şu barada maglumat berip biljekmi? Başlygyna ýoksan türkmen halk dörejiligini öwrenmekde, hususan Küştepdiňi öwrenmekde Türkmenistanyny uluşturan arymlar Zuzakan ýöne şolardan ihahı arym hökmüne men Allah berdi. Ora tagan hungam tosum medya ol özüm isen ule travyna şu Küştepdiňiň ata-baba dowam eden ýerine doglan adam üstesine de ýörüýte iş edinip monografiýa taýýarlanan adam çap etdirip bilmediklerini Türkmenistanyň gol ýazmalar fonduny tapşyrypdyr. Küştepdi bir toy aýdymsa däl aslında bir din bilen bagly. Soňra da şu zikir çekmek diýýärler, ýa zikir almak diýerler mollalar. Ýerde urda Türkmen öýüniň durluklaryny aýryp, şol meselem bir keselbendi, laýta da bir pis kesele dusar bolan adamlary şol ozon kapdalyna ýatyryp, şo taýda dini münazatlar edýän ekenler. Şol zikir çekýärler molla
ortalar ýöne ýylçynlar ähli bollan elinden gelýän zatlar şol üçin onu şol Torhan diýilip hem şama Türkmen diliniň sözlüğüne veretdim şol şaman sözüne şaman hem de Torhan diýilen ekelle. Ine şol şey dilip bir däl kereller adamlar açmak üçin bir dini münazat bir kustepdi Gunmater Türkmenistan'ı, alayda şu Gunmater Türkmenistan'ın da Efenuli, Çeleken, Krasnovodski şehirlerinde bine şu yerde vardı. Şol 60-njy ýyldan ayaklarına neft dağı geçti. Şol aňyrdan deniz ýakasyndan tüýşüp soň 70-nji ýylyň ortalaryna galanjy kızlar we beherden ýaly etraplara geçti. Ondan da şol kuştepdol häzirki ýaly ortasy bökçeklemek däldi. Şol bir erkek adamlar aýdýardy. Telere katmen gördüm şol Efenuli Çelekenine şol kuştepdiğinin zikrin biraz medeniyetleştirilen görünüşünü aýdyşlaryny erkek adamlar ortasy 8-10 tane erkek adam gelen katara durup oyunu öýün içinde däldi, bir toý ýeriniň gapdalyna, ýörgüte meýdanyna gelen katara durup öňe ýygy bir gaýşarylyp, ýegilip, şeýdip ýogun owadan sesleri bilen zikir çekýärdiler. Şol kuştepdi diýilýärdi. Onuň soňunum kemkemden kämilleşip şol aýal gyzlar soň goşulyp başlapdyr. Şol deniz ýakasyndaky ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, onuň şol kuştepdi özüniň ol ýörgüte her ädimi, her santimetri sanalan oň bir meselem şol 3-4 görünüşi bardy. Kuştepdi biz oglan tak gördük olar. Soň ýene de gowat boldy şol Türkmenistanyň folklor ansambller döredildi. Şeýle folklor ansamblının birin Çeleken şäheriniň Akçayar adly folklor ansambly. Ine şol Akçayaryň da ehafi repertuaryny düzýän şu kuştepdi özüm kadimden gelýär şu kuştepdiň zikir görünüşindäki kuştepdi şol düzümini düzýärdi. Ine soň ol bäri ýaýradyr. Onuň çemberleriň bir ortasy gep ýören zady boldy meselen şol deniz ýakasyny kadimden aýdanlady, soň bärleri ýaýranlady. Kuştepdiň bir barmak bastan aýmaly adamlar toýda zatdy. Dogry. Hemde o kadar aýtmakda ondan şaşırımlı var. Bunu soň oglan oýunjagyna dönlerdiler. Men elbetde UNESCO kafalanma biz için bir yerbeden däwirliýäni kuştepdiň özüni, kuştepdiň watan Türkmenistanyny täzeden dikeltmeli bolşar. Aman sizin pikiriňiz şol nähil täzeden dikeltmeli? Täzeden olarlyň täzel gözläp bermeliler. Öňkü folklor ansambller var. Meselem Çelekeniň Akçayar dargak gitdi. Efenuli folklor ansambl dargak gitdi. Krasnovodskda şoň watany şo kuştepdi. Şol folklor ansamblerini bolşýary dikeltmeli. Özüm ol häzirki kuştepdi aýdylýan diýen kadarlar öň kuştepdiň sözlerine de däl. Onu täzeden oturup bir çökmek için ullakan zatda men şeýle zady eger urusa edilse güýji ýetjek arymlaryň bardygyna dynanýan bir kuştepdi öz başyna iktidar edilip çykarmaly olarlyň şoň kadarlary. Bunu häzirki döwürde o dosyna urdular. Özüm çim bilen zady kadarlyp aýdyp dururlar, bir beýle zat ýok. Onuň kuştepdi orta ýaňy öňde de diýdim men. Orta büksöklemek däl kuştepdi. Kuştepdiň özüniň her hereketi hasaply şol hereketden öğretmeli gerek bolsa bir telewizionyada ýene gaýrda gepleşikler berip bolar gorkazma gepleşikler beýle eger bir kuştepdiň propaganda ýerläsiň onu arşy oturasyn masasyny gelýän bolsa ýöne kuştepdiň bellemeli dädir. Aslında toyda barasynda ullanan zatda men şunu aýtmak istedim. Aman indi başga bir pikire görä şo Türkmenistanly ýazgylaryň käbiriniň pikirine görä şo kuştepdi hem beýleki zatlar hem umumyň asyl manysyndan ýoýulyp propaganda üçin wagtlaýan bir şowhun üçin ulanýar. Oňur özüni mazmuny umumyň funksiýalary ýoýulýar diýen pikirler aýdýarlar. Şu pikire nähil garaýaňyz siz? Men şu pikire ikellep boşulýan. Sebäbi kuştepdiňi dine bir kimdir biriniň mertebesini götergülemek ýa bolmasa bir halkyň göwnüni awlamak üçin ýok galplardan bir şo ortasy kadar aýtmak bilen neme diýerler ýa-da şo Türkmeniň iň uly toý destury hökmünde kuştepdi. Men eger çynyň aýtmaly bolsa bütünle kuştepdi. Birem bir 70 barýar. Kuştepdiň şu asyl nüfusyny gördük. Şonu bilýän iki ýaşlylar häzirim ýaşap ýörüp. Şu wagtlar şo kuştepdi
bir son kadarında men gösterdiler bizim bir laytada halk yazdıramız yazıyanı metbottu da gidiyor. Şu adamlar kuşteptiğin özü neyme, sonra aydılmalı at neyme, sonra bilen oklar hazır siyasatı mahavet etmek için olur ansattan zatları yazıyorlar ondan. Şeydi halkın kadimden gelen bir eğer ulu mirası, edebi mirası şeddetine çoğuruldu. Men Üleyh'ta ikelle kollayan onu kuşteptiğin özünü tüketmeli. Çemberin ortası blokçuklar ya da ağzına gelen sözleri tamahırlarını bilen o halkın medeniyeti, edebi mirası dikelen o. Aman Murat, bundan kadim merf, könrüvenç, nusoyal tarihi medeni yadigarlıklar, göreğul lesan hem UNESCO'nun bütünlüğüne mirasının sağına girdildi. Hem şulatlarım dine propagandanın pidası mi ya da bu meselede bir ösüş var mı son kıyırlarda? Ben kıyınan yani öyle ösüş var diyor. Sonra mesela göreğulam şundan bir 2 yıl çemesi vakti olursa UNESCO'nun görüyte sağına ona girdildi göreğulu yapası. Bunun bir televizyonda da kavat veriyle öyle uçtan tutma öğrenci başlar aydı. Köpten bir yağmur dutarın hakkını öğrenen, perdani çiğirmegi öğrenen gelmeyizler, rahatlar, o dutarım neyme diye, özüm neyme diye, onu bilen oklar, şu gözlerinin kıyırı oturuyor, özüm yapası şeyle bir görüyorlar, bir yüzüm sıdap, şu televizyonda bağışı destanaydı diye bir kavat verirler, şu yüzüm sıdap dinler yani. Onu bolmanına da şu zatların değerli eğer şolara koyulayan hormatçının olsuna mesela göreğulam yana gayram bir öz uğruna bir Ilimler Akademiyasının folklor ekspedisiyalarının adından yığınalan bir olyazmalar fondunda saklanıyor. Hatta 1963 yılda göreğli Moskva'da Rus ve Türkmenlilerine çap edilir. Şonun daşavuzlu pelvan marşın dilinden bu yazılarının en orijinalini falan bir hesaplanıyor. Şu zatlar etmeli ya da Nusoyu Könrüvenci mervi bolmalı derecesinde dikeltten Türkmenistan'ın bir girde seçmesen mi olacak da turizm yolu koyup olacak. Yurdun ölçümlerine mesela Könrüvenci izleyenler 360'a siyahat edecek deyip baranlarını baranlaşının içinde yatmalı ya da olmasa orta yollarını Olovanıma dargattılar. Dervaz ovası vardı. Dervaz'da 2 yakımı ihmal edilen üy var. Son yaz ziyaretçileri. Edilmeyen zatlar yok. Ovadan gururumlar var. Şöyle edilmeye de şuna mümkünçülük var. Mesela bir edil soran denimdeki yadigarlık Nekistan düzündeki maşadı misteriyan. Şuna ben edil soğun kâliyadımda yurdun ön prezidenti Niyaz Diyen Atagarrı'yı belli arkeoloğu. Ben ay vertalotu Spariyakam defendim gördüm sen şu taydaki Bada Ovası'nın koroyundan karavansın oturan ekenin diye de. Eğer şu 9. 10. asırın büyük yadigarlığını devlet başları haraba diyen bolsanın iğinden neyme olacağını şunu gözümüne getirvermeli. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen Kuştepdi we taryhy medeni ýadygärlikler temasyndan geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hepdeniň jemini Owgan neptermegi bilen dowam etdirýär. Owgan türkmenleriniň esasy eklenç çeşmeleriniň bir halçylyk bolup durýar. Emma soňky döwürde harynyň bahasy hem gitdigiçe pese gaçýar we Owgan türkmenlerini hal tatyp eklenç etmegiň hem juda kynlaşanyny aýdýarlar. Kawulla Kawarçymyl Saýmerdan Ulmuradynyň maglumatyny dinläliň. Kabulda yıllar boyu halı satyan telekeçi Hacı Abdülhamid'in aýtmagyna göre Awgan hökümeti halı senedini östürmek için alada etmeýär. 6 ay bäri ýekeje halam satmadyk diýip Hacı Abdülhamid aýtdy. Biller börde zähmet nedip muny akelep satjak bolup gurşap nime etýärse ýöne börden hiç bir biller satyp bilemiz ýok. Börden mana şu Pakistan ýene gowy börden. Pakistanyň gowy alýar. Bizden hökümetimiz tewejjuh eden ýok. Özlerimiz her kança köýeş etýär haly arasynda mana bir haly satyp bilmän ýetir. Awganistana maşynda ýasalan hallarym köp gelip başlady. Hacı Abdülhamid'in aýdyşyça şonuň üçin el hallaryny halkkan almaýar. El halysyna juda gaty ýan degili. Mana şular çykaly ber, mana bular bazar dolup galdy. Hemme ýerini görseňiz mana şu maşin hallary. Mana maşin hallardan alyp berdim, ulanyp ýör. Gışlaklarda ulanýanam şu el halysy te. Indi bu maşin hallary gelip bildiriň hallarymyzy juda bazaryny ýatyrdy. Awganistanyň daşary ýurtlary haly ugratmagyň has kynlygyny Kabulda haly sowdasy bilen meşgullanýan böleki bir türkmen telekeçi Hacı Muhammed Rafiq aýdýar. Aşağı çepetan Awganistanyň daşarda Kabul'a geldik. 2 ýyl
3 yıl köp ýaşdy. Ondan soň da şol türkmenleriň dokyan el hally şol Awganistandan daşary ýurda ibermäne börde kemrak da köpräk Pakistan daşary gitdi. Börden Kabilden gitsek şol hökümet şoňa bir ýaxşy ýagdaýlaryny mesela Awganistandan ýa daşary ýurda ibersek hem Awganistanyň hökümetine ýaxşy hem hal dokyan garyplara ýaxşy hem billere ýaxşy. Hacı Muhammed Rafiýeň aýdyşyça Awganistanda howpsuzlyk şertleri has yaramaz. Şeýle ýagdaýda haly alyjylar Awganistana gelmeýär. Şundan bir 4 ay bol bir halandan bir müşteri geldi. Burada haly aldy. Soň ýa-da biller diýdi ýakynda geljek. Senden dowamly Awganistana haly kitjek biller Awganistana haly almanyk alakamy bar diýdi, amma bir impijarly bolup ýa bomsam ýarlyp telefona segatda men bir Awganistan bu şaraýatyna bar bilmeýän diýär. Emniýet bolmasa täjirler gelmeýärdi Awganistana. Hormatly dinleýijiler, Saýmerdan ulum radionyň maglumatyny dinlediňiz. Şonuň bilen hepdäniň zemini geçirip oturýardy. Ýene-ki efir duşuklarymyz sende hoş saglykda galyň.